ve 23'lü düzümlöýün taslama Merkezi Aziya we Hazar tevtiniň ähli ýurtlar üçin strategik ähmiýete eder. Onuň amala aşylmagy biziň döwletlerimizi hyzmatdaşlygyň täze tapgyryna çykarar. Olaryň ykdysady gatnaşyklaryň halkara ulgamyna işen goşuşmagyna, üssaşyl gatnawlaryň mühim merkezi hökümine Türkmenistanyň ornunyň putrandyrylmagyna ýardam eder. Dağ tarapdan port Gügnejay bederen we üýedorşy binagarlygy bolan häzirki zaman şäherjigi keşfinde görnýär. Deňiz tarapyndan Mawy asmanasyna halkara portunyň synagat görünüş açylýar. Hormatly prezidentimiz ýol ugry deňiz durulgasynyň ury boýunça ak mermeri örtülen binalary we jaýlary, portuň injener tehnik desgalaryny synlady. Ähli ýerlerde aýdym saatlar we tanslar, aýdym öwüşgünli çykyşlar ýaýlanlandyryldy. Häzirki wagtda ýurdumyz geografiýa taýdan amatly ýerleşmegi hemde hormatly prezidentimiziň oňyň daçar syýasat netijesinde Sewitiň üren mühim ulug merkezine, iri halkara logistika çatyrygyna urulýar. Mehriban arkadagymyz halkara hyzmatdaşlygy boýunça mühim teklipleri öňe sürdi. Hemde olary iş ýüzüne durumşa geçirmekde iýilikderli işleri alyp barýar. Munyň üçin halkara öňlerine kybap gelýän ulug düzümi döredilýär. Ýokary tezlikli awtomobil ýollary, halkara demir ýollary, howa menzilleri gurulýar. Häzirki zaman gemler satyn alynýar. Demir ýol we awtomobil köpürleri bina edilýär. Olar diňe bir ýurdumyzyň sewitlerini dälle goňşy döwletlerini birleşdirýär. Bu taslama şeýle hem geosiýasata düýpli täsirini ýetirer. Ulugulgamyna halkara hyzmatdaşlygynyň ören mühim düzüm bölegine öwürler we sewitde hemde onuň çäklerinden daşarda umumy ýagdaýa oňyň täsirini ýetirer. Türkmenbaş şäherindäki halkara deňiz porty şonuň ýaly Ewraziýa geňişliginde durnuklygyň we howpsuzlygyň ähmiýetli şertine öwürler. Hemde iklimde tutuş syýasy gatnaşyklar ulgamynyň durnuklygynyň ýokarlanmagyna ýardam eder.